Gepleýär Azatlyk Radiosu Freedom House soňky hasabatyny Türkmenistanyň raýat azatlyklarynyň ýagdaýyna ikilik baha berdi. Düýbi Washington'a yerleşen Freedom House ýagny azatlyk öýguramasy 2018-nji ýylda dünýädäki syýasy we raýat azatlyklarynyň ýagdaýy boýunça soňky hasabatyny çap etdi. Onda 13 döwlet şolaryň hataryna Türkmenistan syýasy hukuklar we raýat azatlyklary boýunça yaramaz diýen kategoriýada yerleşdirildi. Gurama Türkmenistanyň azatlyklaryň ýagdaýyna 100 baldan ikilik baha berdi. Hasabatda global azatlyklaryň ýagdaýynyň tutuş dünýäde soňky 13 ýyl bäri ýyly-ýylyna gowşap gelýänligi aýdylýar. Onu häkimiýeti öz elini jemlemek niýetindäki liderleriň garaşsyz medeniýeti basyşda saklamagyň usullaryny tapýanlygy bellenilýär. Gurama medeniýeti basyş astyna saklamak täýärleriniň hem demokratik hem de awtoritar döwletlerde görnetýän bolanlygyny aýdýar. Hasabatda Türkmenistana, Eritreýa we Günorta Sudana ikilik baha berildi. Azatlyk öýüniň soňky çap eden 30 sahypalyk hasabatyny Türkmenistan diňe 2 ýerde agdalýar. Human Rights Watch azatlyk öýü serhetsiz reportýorlar ýaly halkara guramalar Türkmenistanyň raýat azatlyklaryň ýagdaýyny şol sanly ýurtda media we medeniýet serişdeleriniň ýeti gysylmagyny ýergiderli tanqid edip gelýärler. Hukuk guramalarynyň aýdyşy ýaly Türkmenistanyň media we medeniýet serişdeleri dogly döwletiň gödäwçiligine saklanýar. Şol bir wagtyň özünde prezident Berdimuhammedowyň özü hem wagtal döwlet mediasynyň işine nägilelik bildirýär. Ýöne ol köplenç halatda öz nägileligini medianyň ýurdun gazanan sepkitlerini ýeterlik derejede wagt etmezligi bilen esaslandyrýar. Türkmenistanda hereket edýän radio we telewizion kanallarynyň ählisi döwletiň ýeçiliginedir. Hasabatda dünýäde medeniýet azatlygynyň digital awtoritarçylyk meýillerinden hem ejir çekip başlandygy ma'lum edilýär. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Tomuskı diň jalşma öwsüminiň başlanmagy bilen daşary ýurdun ýokary kujaýlaryna bilim alýan türkmenistanyň studentleriň ýene 4 sanyny Aşgabatda dolanan güni paýtagtyň halkara aeroportundan göni çağırış boýunça harby gulluga uğradyldy. Bu barada Kronika Türkmenistan neşri öz ýurdu içindäki habarçylaryna salgylanyp habar berýär. Studentler 1-nji iýunda giýje Türkiýeden Aşgabatyň aeroportuna geldiler. Olaryň ikisi Mary welaýatynyň Bayramaly şäherinden we beýleki ikisi de Lewap welaýatyndan. Studentleriň enatalary olary garşy almak üçin Aşgabatyň halkara aeroportuna gelipdi. Ýöne enatalar studentleri garşy alyp bilmediler diýip neşir 4-nji iýunda çap eden habarynda aýdýar. Maglumata görä enatalaryň dürli idaralara eden ýüzlenmelerinden soňra 3-nji iýunda tanış bilişler arkaly öz çağalarynyň çağırış boýunça harby gullugy berjay etmekler üçin Aşgabat şäheriniň harby wekilligine alınıp gidilendigini bilip galýarlar. Ýaşlaryň Aşgabat şäheriniň harby wekilliginiň harby gullukdan boyun gaçyrýanlarynyň bölümine ýerleşdirilendigi aýdylýar. Olar pasport barlyklaryndan geçenden soň desine soraw çekildi. Bu ençeme saat dowam etdi. Şondan soňra Aşgabat şäheriniň harby wekilliginiň ofiseri olaryň Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde gulluk etmek üçin çağırlandygyny ma'lum etdi diýip neşir öz habarçylaryna salgylanyp ýazýar. Azatlyk Radiosynyň bu maglumaty öz ýurdu içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Ýöne bu waka Russiýanyň ýokary kujaýlarynda bilim alýan Türkmenistanly bir studentin Moskwadan Aşgabatda dolanan güni paýtagtyň halkara aeroportundan göni çağırış boýunça harby gulluga uğradylandygy barada Azatlyk Radiosynyň ýurdu içindäki habarçysynyň beren maglumatyndan 2 hepde soň gawat geldi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Şu ýylyň aprel aýyndan başlap Türkmenistanyň banklarynda ýurdun çäginde milli manatda nagd pul geçirimleriň amala aşyrylmagyna mümkinçilik döredýän hyzmat ýatyryldy. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň habarçylary habar berýärler. Türkmenistanyň Halk Bank Döwlet Täjirçilik Bankynyň gyrat hyzmaty aprel aýynda ýatyryldy. Bu hyzmat ýurdun çäginde milli manatda nagd pul geçirimlerini amala aşyrmak üçin niýetlenen ýeketäk hyzmatdy. Bu hyzmatyň ýatyrylmagy bilen häzirki wagt ýurdun banklary nagd pul geçirimlerini amala aşyrmak üçin hiç hili mümkinçilik ýok diýip hopsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren Lewapda habarçylarymyzyň biri 5-nji iýunda gurrun berdi. Ol bu hyzmatyň ilat üçin ören el ýeterli we arzan bolandygyny aýdyp, häzirki wagt ýurdun çäginde nagd pul geçirimlerini diňe poçta hyzmatlary arkaly amala aşyryp bolýandygyny hem belledi. Ýurdun poçtasyndan nagd pul geçirimlerini amala aşyrjak bolsaň, iýberýän puluň 10%-ni hyzmatlar
maglumatlar üçin saklap galýarlar. Bu ilat üçin ören amatsız we oňoýsuz ýöne adamlarda başga çykalygy ýok. Iň bolmanda iýberýän pulundan prosent saklanman, umumy ketgitlenen bir tölek möçeri bolan bolsa, onda adamlar şikayet hem etmezdi diýip habarçy lewaply ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp aýtdy. Galyberse dol eger dinç ýa-da bayramçylyk günleri bolmasa, onda poçtadan tapawutlykda bankdan iýberilen pul serişdesini ýurdun beýleki künjegine kiraýatlaryň bir gün soň nagdlaşdyryp bilýändigini hem bellidi. Poçtadan nagd pul serişdesini geçireninde has köp wagt garaşmaly bolýar. Bu käte bir aýa çenli çekip bilýär diýip habarçy bu hyzmatyň ýatyrylmagynyň sebäpleri barada bank resmiýetleri tarapyndan anyk düşündürüş berilmeýändigini aýdyp sözüni jemledi. Adatlyk radiosynyň ýokarda görüň edilen ýagdaýlar dogrusunda Türkmenistanyň Halkbank Döwlet Täjirçilik Banky we Türkmen Poçta Döwlet Edarasy bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary başa barmady. Bu hyzmatyň ýatyrylandygy ýa-da öz güýjüne dowam edýändigi barada Türkmenistanyň Halkbank Döwlet Täjirçilik Bankynyň resmi web saytynda da maglumat berilmeýär.